Kimler rahat tapdı bu dünyaya gelip, kim geçti han bolup, kim däli bolup, bir ýandan bolup, bir ýandan ölüp, köpölüp adylyp durmuş bu dünya. Allah yaratmandyr munna ölmedi. Ussa ýatamandyr bibat bolmady. Kimlere söýdürip gadyr bilmedi, ışk oduny ýakyp ýörmüş bu dünya. Kimleri dürýasy poddy ýydyny, kime düşman etdi oğul gıydyny, kimlere kast edip şokup gözünü, kimlere ganatın vermiş bu dünya. Hakkın buyruğuna ederler minnet, kimlere pard boldy, kimlere sünnet, kim üçün dogdokdur, kim üçün cennet, her kimi bir hili görmüş bu dünya. Niçe peygamber geçti, niçe pir geçti, Hedret alı adlı beyik şiir geçti, aşık geçti, mağşuk geçti, yar geçti, mevlütü dolanı tirmiş bu dünya. Oylan ansan, sen kim? Otur fikir et, seher turda hakkı yatlap zikir et, hak Allah'nın edenine şükür et, sana da torunu vurmuş bu dünya.